Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Keşede bärde noýabrda dynç alyp otyr, ejeň göräýdä. Ýagdaý tüpeň gaýnaýa, söndüreliň ýa. Ejeň görde, o dereje. O dereje. Polny full. Hemme zat normal. Keýjegem hä bişirýäs. Ýagdaý tüpeň çebişem-ä getirdik iýilermikä? Göreli. Suwa seret-ow ejeň, ýüzüň görnüp otyr-ow ejeň. Salam aleýkum baba. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Ýermatda polny full dynç alýas. Keýjek, wiski, miski, säki, mäki, şemşe marnolny. O kadar dynç alýas. O dereje. Hemme zat normalny.